Häzir ortalyga giren wagty siyasi hilelerler provokasiýa etýärler. Seni çylykdan çykarýarlar, seni padudara oýjak bolýarlar. Meselem, häzir men Türkmenistandan diýeli ýurtdaşyna geldim. Meniň zehinim bar. Men TikTokda, YouTube'da blogerçilik bilen meşgul bolýan, dogrymy? Indi men okuyum bar. Men TikTokda, YouTube'da blogerçilik bilen meşgul bolýan. Indi men Türkiýe täze geldim. Gel aýdaly, hali şalak ýaş oglan diýeli. Siýasatdan okuyum ýok diýeli. Dogrymy? Indi men özüne aktivist dip görün, özüne siýasatçy men dip göründürü, sataşan halatymda bular meni hökümete garşy gurletmek isleýärler. Bilýärmi? Ýagny men hökümete garşy diýmeli ki şu diktator şu halky ýok etýär diýmeli, dogrymy? Meni kim goram bolsun? Bolýar men diýerin ony, dogrymy? Indi meni diýdirmekli üçin men tapyt etýärler. Meni hökümete garşy gurletmek üçin men tapyt etýärler. Sen etýärmi? Tapyt etýän adamlaryň özleri hem gizlinçe hökümete işleýärler.